Döwrüň ýörgünli alymlarynyň ählisinden baş çykaryp bilen günnägörüň meşhur alymlary orta asyrlarda dünýä sivilizasiýasynyň ösüşine ummasyz goşunt goşma başarypdyrlar. Olar bir wada bir näçe alymda, medisinada, matematikada, geometriyada, astronomiýa ýaly çalşyrymly alymlardan baş çykaryp alymlyk derejesine ýetipdirler. Sagyň nazaretinden bolsa, günnägörüň alymlary tarapyndan gaýtaranmajak nussowy eserler döredipdirler. Meselem Al-Farabi, Ibn Sina ýaly beýik alymlar sagyň kanunyny matematikaň esasyna düşündirýärler. Şeýle de mukamyň özüni has taky oň diňleýije ýetirýän täsirini aýan edýär. Beýik Selçuklar we Osman imperiýasynyň gülläp esen döwründe medisinaň tejribesinde saz bilen bejermeklik has köplönlükdir. Asliýetinde gulaga ýakymly, malaýym sesleriň ýokary täsir edicilikli ukuýy bar diýip tasdiklanlypdyr. Türkmen medeniýetinde saz bilen bejermekligiň käbir usullary halk desturlaryna da saklanyp galypdyr. Mysal üçin halk medisinasyny gyzamyk keselini bejermek üçin milli aýdymlaryň, mukamlaryň birigden toplumy peýdalanlypdyr. Keselin ýokuşmagynyň, ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen meşrep aýdymlaryny ýerine ýetiripdirler. Bu usullar bilen hassa bejerlenine sagyň insan bedenine täsir etişiniň 3 ýagdaýyndan uğralanypdyr. Psikologi täsiri, ýagny ruhy aň taýdan duýgulary täsir etmegi, beden öýjüklerini işleňleşdirmek ýaly bejerjilik ukuýy, mukamyň täsir edicilik güýjüni äşgär edýär. Şeýlelikde saz hassalaryň tiz utulmagyna täsir edýän tapylyksy dermandyr. Sazyň gudraty barada şeýle bir riwayatam bar. Salamu aleykum dayda. Alik salam köşüm. Dayda şu mukam sadandan öými ka? Havuş mukam sadandan öý. Yer näme? Maňa mukam sadan ne gerekdi? Mukam sadan öýdüm ka? Mukam öýde ýoglum. Häzir gelir. Gelin geçin. Ha bolun dayda. Men gatyrsanmaz. Ol hay tarapa gitdik ka. Belki taparyn. O tarapda mellegimiz var. Şo ýerde işläp ýörünler. Häzir gelir. Gelin geçin. Taňyr ýalkadyn dayda. Men oň ýanyna gideýin. Yenesi, o yigit näme dik gelika? Ne bileýin nägelin. Öýde gaty gytsanmaç. Wah, şu ýagdaýda öýden gitmese gowy boljak. Sen alet etmesene. Hemme zat gülýäli bolar. Belki hiç ýere de gitmez. Salamu aleykum mukam ağa. Wa aleykumussalam nem. Gorgunmasyň? Sen tanamadın da, kim bolarsyň? Mukam ağa, men ýedigen obasyndan. Adym Batyr. Gaty gowy. Uzak ýollana gelipsiň. Hawa mukam ağa.
Men sizin ýanyňyza owamynyň ket gudasy Serdar agy berdi. Serdar ağan tanayan. Agtynyň toýuna sağ salypdym. Serdar ağaň jany sagmy? O bagara gurgunçylykmydyr? Serdar agyň jany sagla. Ýöne owada betbarçylyk. Häzir men sana kömekleşen. Antur. Hoğlukma ýuwaşçadan tur. Häzir. Häzir, alat etme. Tere tap bol. Hoğlukma. Hemme zat gülýär bolar. Alat etme. Gaýry etme. Anda tere tap bol, tere tap bol. Ýuwaşraç göre. Mukamagy owada gydam başlady. Serdar agyň agtyklary agyr ýagdaýda. Gydamyk hiç örgün beren ok. Owada gydamyk çykarýan çağalar başga da kän. Ýöne Serdar agyň agtyklary gaty agyr ýagdaýda. Owamyza baryp saat salaýmasaň da örgün çağalaryň içine urup olar helaklämek mümkin. Serdar aga şu targydy. Siri etirmek maňa tapşyrdy. Bäh. Bula bolmany. Gaty kyn ýagdaý. Hany ýöwür baraly. Dogrusy maşgala magraýak. Hudaý halaty oglu garaşýar. Bel kuda şeýle bolsunna. Gelin şu ýagdaýda oý gitmek maňa aňta däl. Ýagdaýyňy düşünýän halipa. Ýöne her niçigem bolsa, geliniňiziň ýanyna ejeňiz bar. O çağalara bolsa sizden başga kömek etjek ýok. Hudaýdan başga kömek etjek ýokdur inim. Dogry aýdýaňyz halipa. Hudaý öz bennelerine kömek etsinme. Ýöne sagalmagda sebäp gerek. Belki çağalaň sagalmagyna siz sebäp bolsuňuz. Wagt ýitirmäli. Soň güýç bor. Elimden geleni gaýgyrýan näler inim. Hany ýöwür baraly. Öýüň ýagdaýyny bir bileli. Baharcan, gyýdym. Näme? Bar Fatma daýdan çağır. Näme diýen? Özüni aýdypdym, bilýändir. Tiýdirek gelsin. Bara nädir çağıraýyn? Ece, näme boldy? Ala deder ýalat ýoglum. Arkaýyn mol, taýlyk görmeli. Ogul toýuna çağırasyň halipa. Ne tip boldy ni? Lokman çağır. Cana balam, cana. Kilamar. Cana balam, kimleme döneyin balacığım. Utulorsun balam, utulorsun. Cana oğlum, inenin yanım bitirna. Cana. Gayrat et balacığım. Gayrat et, çıdacak ol balam. İne koca vakit oğlum. Cana balacığım. Han köşeş balam, ağzacak oklacak oğlum. Ana oğlum göz çağadın görüyün. Ana ağdın amaç. Bak. Yorun vermenirde. Köşecüğüm, cana. Yorun sağalan. İçin olmasa da vereyim. Köşecüğüm, ağda çıktı da bak. Cana balam, köşeş balam. Ağda çıktı da çakol balacığım. Cana, balacığım. Ağda gayrat et cana. Cana oğlum, cana. Gayrat. Kaka. Heymin bir alacı tapılmaz mı ka? Ya da şey dip.
Edilmedik em kalmadı. Görýän ha. Örün beren ok. Sabırlı bol oğlum. Bar umidimiz. Tadına bağlı. Kaka. Hükman şu mukam sağdan ne gerek mi? Başka sağdan ne bolsa bolan ok mu? Ovan tadına kurban argaçta gelipýär. Zaman ussat sağdan çalan sağ başka bolýar. Yüreğine varıp bitýär. Süngüňi oşa diýär. Birden gelmese. Geler. Hükman geler. Balacığım, cana balam, Ece. cana. Gelemar. Yok cana balam, kimliğine dönün balacığım. Oturursun balam. Serdar ağa, mukam sağdan ne geldi? İnimin yanına oturna. Ya Mukamcan, gel vakale. Selamun aleyküm Serdar ağa. Ve aleykümselam. Gel oğlum. Sağlık kuruluk mudur? Şükür. İnni Ya oturursun Allah. balacığım. Oturursun inni. Sağman geldin mi? Geldim. Gözümüz yolla kaldı. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Cana Gel balam. geç oğlum. Cana köşe şoğlu minni. Nere tanar? İnni kovlanırsın balam. Cana. İnni kovlanırsın. Çağılan yağdaya öğürlükler. Edilmedik em kalmadı. Serdar ağa. Başlayıvereyim mi? Yağda olmadan başlayıvereni. Cana balam. Cana köşe şoğlu minni. Nere tanar? İnni kovlanırsın balam. Cana. İnni kovlanırsın. Çağılan bal sen elinde. Elinden geleni kaygırmeniyim. Bor Serdar ağa. Aygırman. Belki Huday. Bezlik bolsunna. Belki şeyle olsun na.
balam alır. Ne oldu? Vay balam alırdı. Bağlasın ey Allah. Vay bağlam. Vay balam. Ey Allah sen alırdın bağlam. Neneme değil vay çağrıcığım. Vay neneme. Bağlasın. Ey Allah. Vay çağrıcığım. Bağlasın gitti ey Allah. Ey Allah. Vay çağrıcığım. Bağlasın Vay ey. çağrıcığım. Ey gidelim. Neyime oturdun? Sal. Serdar ağa. O ne yakaylı? Sal oğlum sal. Bolmada bıçağı alırım alır yat. Ya sen göz yaşlan köpölmünü isteyen mi? Yok Serdar ağa. Hudaý taklasın. Onu sal. Ey Allah. Meňe de oturan işim dogrumy-ka? Bir wende ýaz tutup otur menen bärde fal çalýar. Serdar ağa da ýagşy ýamana düşünýän adam. Günah bolsa beýtmezdi. Ýerine çygan bolsa günahym geçip ortaňrym. Ey kerem käre faz. Günahym güdeş deýle. Ey rahim çäre faz günahym güdeş deýle. Ermete kerem senden, gitti ıhtiyar menden. Jürmüm çıkardım senden, günahım güdeş deyle. Yüzgam bilen tendejan, isteyur senden aman. Fazlım bilen yasuğan, günahım güdeş deyle. Gökde yıldız hormatı, yerde Novruz hormatı, gece gündüz hormatı günahım güdeş deyle. Belen dağlar hakına, çöllü qırlar hakına, yerler, suwlar hakyna günahym güdeş deýle.
Korkma. Ne de gülýär bu. Oy. Korkma bana. Ondan demin anlaydın. Patmadaydım. Neden yanında var acaba? Hani ben elimi tuttu değil mi? Tut elimle. Bir krep tutlayayım mı elimle? Hem neden yanında var acaba? Korkma. Şey beyle de vazat olur mu? Kakamın ne diyenle ne mi diyecek? O sağdan ne mi gerek diyene? Öyle dedi oturan işinin Türkmençilik gelişmeyen bilmeyem ki. Ay biliraytın abi orlar. Bu adamlarda yüreğim almanır. Feylağım. İşan ağı. Ya deyepti durmuk bulaşıp görmüyor. Yok, bulaşanok. Onu barında kakamı düşünürüm de. Ocağa sağdan nani dımdırdın na. Sarı köşeş. Neyme köşeş? Beydip deyepti durmuk depeli dve olmaz. Depeleyen yok. Bak bağır ağam. Ağam aydiyanın neyme bunun veterine depeletecek. Sarı betet. Utonun okmuş. Neymeden tonmalı ağam. Bolup otursun da uton. İşan ağa. Barıp kakemle gürleşin. Ölýän adamyň bolup oturşuny. Yer bolýa-da.
Gayrat et kızım, gayrat et. Ine kutularsın. Ine nesip bolsa kutularsın bana. Gayrat et kızım. Akıl kıydım ben. Canı kıydım. Sana döneyim. Ine sağdan ne dahi bilete gelir. Saat salp berer kıydım. Ine men kıydım kutulup gider. Akıl kıydım ben. Sana döneyim. Gayrat et kızım. Serdar ağa. Bula bir hil bolýar. Oğluňa da ýaz tutup otýar. Bu ýerde bolsa saat çalynýar. Bu biziň adatymyza sygýan zat däl. Gaty gelşiksiz. İşan ağa. Sağaları öz ilimiz bilen acele vermek gelişiktir. Dinimizde de, deyip defurumuzda da beyli zat yoktur. Onuň dogry Serdar ağa. Ýöne siz bilýäňi de. Ýerni çigen bolsa, merhuma da sylaw hormat gerek. Merhum filanyan Rişan ağa. Yine dilin filan hormatı. Has uludur. Dirini her haçanam hormatlap bolar. Ýöne merhumyň hormaty parzdyr. Pardımızı berca eder. O zatları aklımız yetkiye. Yöne İşan ağa. Dirika hormat etmeli. Bu çağları ölünse hormat edecek mi? Hiç benle de adamın ölümünü bilemez. Adamın ıkbalı Tanrı'a bağlıdır. Doğru ediyor İşan ağa. Hatta kömek etmeyem, Tanrı'nın buyruğudur. Hiç olmanla düvella barıp razılığını almalı keninde. İşan ağa. Tevellanı men çödyen. Men olun atası. Menne de yürek var. Meni bundan artık kıynama.
Eger sen barmaňy diken çümse, men yüreğimi hanjar tünjürýär. Näme bolsa bolsun diýip, çağılar ajalyň eline tapşyraýmalymy. Bar umydymyz, halaslyarymyz saz. Onam kessek. Gayrat et gaýdym. Gayrat et. Uğur can gaýdym. Uğur. Su. Al balam, al su iç. İç gaýdym al. Wagtama değil. Akıl gaýdym. Sağlığın kadrını bilgil, hasta bolmasdan burun. Hastalık şükürünü kılgıl, tek ölmezden burun. Düz yerin kadrını bilgil, deryaga dolmasdan burun. Gemide hüşkar oturun, girdaba gelmezden burun. Yaşlığın kadrını bilgil, te ululmazdan burun. Yaratan yadındadır, başın yaman halleken. Geçte 100 yıl yada düşme, belli hoş halle eken. Ömrünü beyhuda tutma, pursodun illeken. Deyde bir badı hazan, solluyur seni gülleken. Gülünü yadından çıkarma, tek solmazdan burun. Merdan, ana oğlum, bar gör. Örgün örüp başlan yalla. Serdar ağa, örgüne örü uraptır. Belki Huday
Soğullu olsun ayrına. Hudaya şükür. Çağalara incalaydı. Olsa da adamız yerine oğuştu. Tanrı yalkasın emeyim. Eğer işini bitirdim. Serdar ağa, razı olun. Allah'tan kaçsın. Biz razı. Serdar ağa, hop soğulan olsa, men gaydayay. İyidi mala dedi ya, maşgala mağraya. Şoň üçin Batyry owada goýup gaýtdym. Şey deysene. Asıl Batır görünmedi dedim la. Owa Serdar ağa. Owadan habar bolman soň, iýinjalamok. Alat etmeniyim. Huday halasa hemme zat goğulur. Belki şeýle bolsa Serdar ağa. Şeyle de bulur inşallah. Serdar ağa, görüňä bilen rahat ýatşy. Vay. Çağrı. Ne oldu? Yeride kılamı görüptür. Ey Allah'ım. Bu ne kudret? Ay balam. Ay. Sushi. Oğlum. Ana. Ey Allah'ım. Kudretime böyle çağıran kaytan verdim ey Allah'ım. Elin gözün dert görmesin miyim? Tanrı yalkasın. Mukamzan. Arkayına oturup demdiyince mi alıp bilmedin onu? Seni adana da düşünyen mi? Wagt Serdar ağa. İyidi mala dört durdu. Netibeli gün vardı. Alat etmeniyim. Hemme zat oňat bolur. Yine görürdün. Yok man. Kaka. olmaz. Belki şeýle bolsa. Kaka bağlan haydık geldi. Kaka oğulcuğum haydık geldi. Oğluma kızamı gördü. Ukam çağır tek sağın kudretini inni düşündüm. Tanrı yalkadın. Oğla Allah'dır onu senin sebep gerdin ukam çağır. Gözün aydın can balam. Gözün aydın çağa azır ve tügüştü. Mukamzan olsa sağ bilin kömür. Ukam çağır bu bir kudret. Oğlum tek sağın kudreti. Tanrı yalkadın. Kaka sen men bağlam yanına varayım. Olyar oğlum. Ukam çağır Tanrı yalkadın Allah'tan gayet. Var oğlum. O eleyen Batır ya Allah. Çu! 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 Mukam ağa boşluk Mukam ağa döyümcü. Oğlum golü Mukam ağa döyümcü. Oğlum golü. Batırcan hoş habar için Tanrı yalkadın. Döyümcü Mukam ağa oğlum golü. Boşluğun benden al. Oğul yaşı duyulmadın Mukamzan. Huday verdim deyip verdi olsun. Tanrı yalkadın derdi. Al Mukam'ın atını getirin. Serdar ağa. Yokman toyu var. Ne Ben deyip yüreyim. Bolya. Sağ olun. Bolya Serdar ağa sağ olun. Toydu görüşelim. Bolya Mukamzan. Hağıman var. Toyunu ver Ali. Hay! Çu! Aman tavvarım. Hay! Çu! Hay! Çu! Hay! Çu!
Hawa. Sadyň şeýle gudraty bar. Ýöne bugün döwür başga. Lukmançylykda gadanlayan üstünlükleriň, dörejilikleriň hetdi hataby ýok. Çağıran gıdam ketel barada fetany teran estämeden kän bir eşdilen duran ok.